Gün dogar, gül ömrüň täze bir güni. Ýene ýola alyp çykar ädimler. Essalawmaleýkim, ertirler haýyr, Eý nätanyş ýüzler, tanyş adamlar. Tämiz säher, her kes rowan bolandyr. Okuwly okuwyna, işli işine. Gojalar hem biparh oturyp bilmez, Synlar bu pursady çykyp işige. Ak şäher, ak säher, ünji ýok sähel. Heý bir zatlar goşar aýrar ýalymy? Duýarsyň sen bu ümmülmez dünýäniň häzir seň daşyňdan aýlanýanyny. Adamlaryň gürrüňleri ýürekden, täze jaý edinen goňşular hakda, gazetde çap bolan goşgular hakda, öten agşam göwünleri göteren Watanyna eşdilen hoş habar hakda. Ine-de çagalar agşam ýat tutan şygyryn bir-birlerine aýdyşyp barýar. Olar täzeje ak mekdebe tarap, asylha bir röwşen geljege tarap haýdaşyp barýar. Agşam düşer. Ine-de öý-ojagyň, saçagyň başynda jemdir maşgala. Geldiňmi sag-aman, Hudaýa şükür, bagt diýlen däldir şundan başga zat. Gör mawy ekranyna hoş habar bilen. Ýene-de öýüňe ýaýylýar Watan. Ynha şeýdip biziň abadan ilde Gamsyz aýlanyp dur ümmülmez jahan. Ýene gündogar ak säher jyklar. Şuglasyna dolap tutuş barlygy, Ynha gül Watanyň berkararlygy, Ynha il-ulusyň bagtyýarlygy.